Nägililiklerin artýan wagty döwlet medeniýeti prezidenti dini gymmatlyklar bilen ilteşdirip wagt edip başlady. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 63 ýaşyny belleýän wagty Türkmenistanyň döwlet media we medeniýet serişdeleri onu islam dinine mahsus aňlatmalar we elementler bilen dabaralandyryp başlady. Finçiler şeýle finançyklaryň prezidentiň şahsiýet kultunyň hassa ösdürilmegine goşýanyny aýdýarlar. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň resmi web-saýty 29-njy iýulda prezidentiň doglan güni onuň has lybasyna düşen suraty bilen bilelikde propaganda ähengli makala çap etdi. Onu döwlet başçysynyň liderlik ukyplary mahabatlandyrylýar. Döwlet media we medeniýet serişdeleri prezidentiň milli däplerde Peýgamber ýaşy adlandyrylýan 63 ýaşynyň dolmagyny dini gymmatlyklar bilen baglanşdyryp wagt edýär. Onuň has lybasyna mukaddes Käbede düşen suratyny köpçülige ýetirýär. Prezident Peýgamber ýaşyny Türkiýede Demirgazyk, Kiprde we Abaşada ýaşaýan türkmenistanlylaryň onuň wezipeden çekilmegine çağırış edip geçirýän protest mitingleriniň fonuny belleýär. Berdimuhammedowyň milli däp desturlary laýyklykda bellenilýän Peýgamber ýaşy näme sebäpden jemgyýetçiligiň ünsüne çekilýär? Bu soraga türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Haly 29-njy ýylda Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Berdimuhammedow meselesinde aýdylanyna bu bir onuň öz şahsiýet kultuny dawarlandyrmak üçin, özüni halka görkezmek üçin bir sebäp diýip düşünýär. Şol ýaş oň üçin bir sebäp, bir bahana. Ol şo ýaşyň üstü bilen özüniň kimdigini, nähili beýikdigini, sadaka berip bilýändigini, haç ziýaratyny edendigini halka aýan etmeli, halka görkezmeli, halka propaganda etmeli. Ol şu zatlar üçin şonun piýdalanýar diýip düşünýär. Diýip finç aýtdy. Şol bir wagtyň özüne Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň Watan habarlary gepleşigi 28-nji ýylda prezidenti awtyklary we ogly Serdar bilen görkezdi. Aýdylmagyna görä TDH-nyň prezidenti dini gymmatlyklar bilen ilteşdirip wagt edip başlamagy krizisiň fonuny ýurt içinde din wekilleriniň aktivleşip olaryň halky köşeşdirmek üçin edýän wagt nesihat ähengli finançyklarynyň peýda bolýan wagtlaryna gabat gelýär.